Salowmaleýkim armaňda. Kerimjan sen bar ha. Sen bir elden ýapyp boljak oglan dälsiň dost. Sen gömüp boljak oglan dälsiň. Sebäbi seni alyp hem berip bolmaýan zat da. Olam näme? Talant ba. Ha. Ferhatda şu şu zat Ferhada şu zat senden alyp Ferhada berelimi berem onu. Ha şundan alalymy dedi ýok. Ha. Ýöne gowy adam bolmak diýen zat seň bagtyňda bar eken dost. Men saňa da erbet adam diýjek gel. Kerimjan. Şu gün ine hawa dostumyz bilen dogduk depäm Balkanabada barýas. Hawa Täşli Tölegenowlara toýa barýas. Täşlijan toýuň gutly bolsun iým. Hawa çagajyklaryň bagtyna guwanyp ýaşa. Häzir näme? Şu wagt her minutda dogduk depäňe neme edýän bir hili başgaça duýguda. Hawa. O ýerden eýýäm bir atamyň öwdüniň, ejemiň dilegleriniň ysy urýar-da. Hawa. Şolaň gowy-gowy doga dilegleri, öwütleri bilen şular ýaly hawa ýigitler bilen şular ýaly gowy şäherde paýtagtymyzda işlemek Allaň gollamagy bilen nesibimize çekdi. Elmydama iliň günüň hyzmatyna gezmek nesip etsin. Hawa. Indi şu dogduk depäm bar ýakam bir gowy zat okasym gelýär-de, o-da Kerimjan setirleri. Watanyňdan bolsaň sürgün, dogduk ýerden göçen agla. Saýrak dilden galsaň bir gün, Ejeň aglar. Ejeň aglar. Tende derdiň sürse höküm, yzasyny çeken aglar. Emma saňa çümse diken, ejeň aglar. Ejeň aglar. Ýeňse sizi ýollan kyny. Agyr ýoly geçen aglar. Ýeňen biri, ýeňlen biri, emma ýene ejeň aglar. Wadasyndan dönse ol gyz. Gözýaşyny içen aglar. Oglum ýandy diýip ogryn, ejeň aglar. Ejeň aglar. Meni bir gün ýer ýuwdar. Ýaşa ezilen seçek aglar. Kyrkyňdan soň ýar unudar. Ejeň aglar. Ejeň aglar diýär. Ha, Kerimjan setirleň üçin sag bol. Hemmäňiz diňläniň üçin sag boluň. Bu dünýede hemmäňiz ejeňiziň barlygyny Hawa, ýoklugyňyzyň hem ruhlary şat bolsun. Hawa, bizden razy bolsunlar. Elmydama bilgin bagtyň barlygy bu dünýede ejeň bolsa diýýär. Bir gowy toýuň bolsa, toýuňda iliň, günüň bolsa, arasynda ejeň bolsa, şodur bagt, bagt şoldur adamlar diýýär. Dünýe dursun, eneler dursun. Eneleriň dilegleri biziň bir ullakan penakärymyzdyr. Elmydama Watanymyzda toý bolsun. Sag boluň.